Oğul, diňe dogry ünler mertleri, dağ teylidey böwser böwet bentleri, doğa dey gudrottur peder pentleri, yürek berip Kur'an-ı Kaniyallar. Olar janaşpa paylayan derman, şuna yetipdir gurfaga sığman. Pederliň pentleri düýpsiz bir umman, jemşidin jamyna bakan ýallar. Olar mysaly bir gurşullyk kenek, dinle versen eder seni kökönök. Yeke öwrümünde tapmarsın telek, mehr verip keşdeseken ýallar. Arryk şor toprak depengden äme, hasyl vermez tohum sepengden äme. Mehri sowuk ýar öpengden äme, dağlan garadaşyn öpen ýallar. Kertmejek zadyna urmagyn diýşi, bikär gedip gaýry ýaşatmaýaşy. Edici bolmagyn il söýmez işi, ol iş bir gurulgy gapan ýallar. Döwlet gelse hardy dünýä nadana, bir wur sura görmez ýadana. Bilenli şägirde bermedik dana, ömrü yeke geçen çopan ýallar. Ädirlikçe, kän zat diýdim besogul. Boljak bolgun iyli günü başogul, hiç kesilmez yürekdäki joşogul. Bu pentler bir gözlü akym ýallar. Mehman dogallar, hazırdan vatandaşlar, aydın sağda hormat koyan mehriban dinleyiciler, şu ýanglanýan ajaýyp aydınlar sağlar, agdy bir ojoňyzda, bagty maşgalaňyzda, toýly güllerde ýanglansyn diýip tüýsürekden arzu edýäris.